Onu näme desanaklar ýaly Rüstem Hallyýew iki kelime söz aýdar boldy, bir wagt näme diýär diňle Biziň Salam. Bedel alır men seni wezana Gelin alır men hana wezana Koy şayni tutum temen gelinçäm bir alır bir mağın sultanı Dursun kulluğunda temen gelinçäm Gelinçäm temen var yasa bir alır bir kanalymyza bir toy tutaganym altın hayrana Hay gelinçäm, gelinçäm Bildirýäs barmyny kanalymlar At bulmaz ömürdiň isi harap Harapdyry, isi harapdyry Konumlar temin gelinçäm, gelinçäm, temin var yasa Hay gelinçäm, gelinçäm Kader Hulana Kader Hulana Hayret bilip ılgadet bin hiryana